Özüm gelimde böwregim ağrıýardy, bagrym ağrıýardy. Başda birinji edip gelenim. Ondan soň böwrek ağrymam aýryldy, 10 gün ýatanda bagry ağrymam aýryldy, soň grizam bardy. Oňurgamda grizam bardy. Onda grizam düýplen aýryldy. Ondan soň maňa bildirmedi grizam. Ýöne dogry soň bir agryp götürümde soň bildirdi. Ondan soň ýenäm geldim. Soň ýenäm grizam aýryldy. Ne bu gedek meniň grizam belli agramam. Nime diýen de soň köp saatlar okudum, köp saatlar özüm soň pikirlenýän. Men aýtýan ana sygyrlary kesellese, soň iýmesini goýýar şo sygyr şeýle. Men özüm o waňy sygyr iýmesini goýýar. Yüzüne näme? Organizm. Hayvan bizden akıllı diýenne. Şu organizm öz şu keseli ýiýençe garaşýa, teýwedin öz beren kanuny. Soň şu sygyrta öýdi bilýär şo gowulyşyny soň ýyp başlaýar. Şu gowulyşyn şu sygyra näme berek ýüzüň kese tawbiýata oturýar, iýen okşa sygyr. Onuň itlerim şeýle. Aylarım kışta 3 aylap ukla şu galadan etýär şu aylarım. Uman şolarda güçli instinkt var. O instinkt bilen şolar hemme zatdan ýüreýär da açlyk çekýär. Şoň özüm pikir etdim. Bize başta gelende menim gözüm tegeler açlyk çekýän bolurmy diýdim. Soň pikirlenýän men dogrudanam şu haýwanlar çekýär açlygy. Öýnäme günde bir gezek syrp, bir ýaspy ýöne organizmi hiç aşağı etmeýär eken. Öregelemizden soň men bilýän ene sowa düşýän 4-5 günden soň şu indamda şunça ýag çykýar, şekpeşik de ýaglarym. Indamda şekpeşik. Indamdan şu nemeler çykýar eken. Soň oýlanyp men şunuň dogrudanam çuda galazaň edýärler, men şunuň hakykatdanam geň kan täzin çudadygyny gözi tapdym. Soň üçin men gelýän. Hudaý şükür şoň üçin. Maňa aýtýarlar öz ýaşmy beranoklar, ýaş görnýän däýerler. Öz ýaşmyň. Ýöne şu hemmesi şu sultan galazaň edildi. Akça ýyly halka berli şahir. Bunlar bayrama tarçal. Ýadymyzda mı? Birinji tapar gelip. Şol şeýle nerwini şeýtýärdi. Elinde şeýt oturýardy. Şu onun emeden soň öýden bilmedi şeýtden soň galşy. Şeýden o. Şol şeýden o kädirim. Sonra bu şeýle bir taňryakatna kelin teden ýenäm geljekdi. Ama soň ýaman gatyp peýtasar. Her türlü derman berenmekden ondan açlyk çekip özüňize tebigatyň nemesi bilen özüňiz seçerdiňiz. Bu diýip keretýär.